Neticeli näme görürüm? Gözeşt, geçirimli olmak. Yerde gowy, hemme yerde gowy. Meger ders boljak bolsa geçmeliler o öz yerine. Yani hamana sen onu geçsin, zol geçip dursan o günahını bar qayta etjek. Hayt diýmeli, beýtme diýmeli. Yüreğime ağırtyan ha sen niýmeli. Ha sen niýmeli. Aýtmaly. Men geçmeýänmin niýmeli. Tarap ders alsın. Ve mun hoş ahlaklygynyň berde su istifade diýäler. Şoň hoş ahlaklygynyň ay men nämesten bir ýene geçer diýme diýäler. Eştensiňiz kan gurrunlar Hazreti Ömer hayt dur diýip urýanmışdyk. Şon bilýärdi geçse gözeş tesse qayta etjek iýilgur zaýlanjak. Oň adyny edip bermek diýäler. Ders boljak bolsa, edip boljak bolsa, ýa-da käýerlerde gözeştetmeýän nimeli, taraf tekebbürligi artmar ýanyk, bükgörmesi artmar ýanyk, şişmesi artmar ýanyk. Näme uğruna habar atylmanyna gün ýellenip, pahir özüni näme qadyp barýa? Haýt dur diýmeli. Sen iştiba etýän, men ýüregim agyrýa, geçmerin ha diýmeli. Taraf bir köşýär ýanyk. Bular öz başyna görürüm. Bular bir ilm musulmanly baýat bilmeli. Ay men geçirimli boljak diýip ogul qyz erheleýin arasyna o edip de bermäni, terbiyet de bermäni, halan jiresi goýmak o geçirimlilik däl. Bu ýagdaýda aýdylyk galsyn. Bir misal aýdyn, Allah'ın dostlarynyň gürrüňiniň etegine, ewliýalyň gürrüňiniň etegine, bagyrlarynyň Allah'ın ışkyna kanlar daman adamlaryň gürrüňiniň etegine, Allah'a we Resulullah'a aşyk bolup 5 gün bi wafany kılsa saýmany Allah'ın ışkyna aglarynyň köpü akyp jan meren adamlaryň gürrüňiniň etegine. Olara weli diýip, Allah'ın dostu diýip aýdylan adamlaryň gürrüňiniň etegine. Bir gün Hudaýyň dostlarynyň biri bir owadan geçip barýanmış da. Ohm adamlar mun Hudaýy dostlugyny, Hudaýyň dostlugyny bilmäni, muňa bir biderek adam mı qadyp, ýa däli defek mi qadyp, daş bilen bellep urýanmışdyklar. Ohm bir pahirde ýygnan qaçyp barýan, muňa da hey pöt daşlar degýänmiş, gaty-gatdan. Emma qaty degdi diýmeýänmiş. Pahirciden barýanmışdyk, hiç gaýsyna zat diýmäni. Yani gözeşt etip barýanmışdyk. Geçdim hemmäňizi diýip barýanmışdyk. Hiç gaýsyňyz tutmaryn kıyamat diýip barýanmışdyk. Şon bilýäş adamla bilmäne diýotýlar, ýaňşy we diýotýlar. Inemi gözeşt diýerler şuna. Ohm şu adamlaryň içinde bir adam billäpdirýän içinde ha. Kişecik daş bilen billäpdirýän Hudaýyň dostuny. Ol Allah'ın dostu aýdypdyr, "Ah meni awundyrdyň da" diýipdir. "Ah meni awundyrdyň da" diýipdir. Ohm adamlar soňram sorapdyrlar o Hudaýyň dostundan. "Ýymryk ýal daşlar degenni sen awunmaýadyň" diýipdir. Bir kişicik daş degenni awunyň delili näme min diýipdirler. Onu Allah'ın dostu aýdypdyr, "Ýymryk ýal daşlar bellýärler, meni tanymany bellýärdiler" diýipdir. Emma o kişicik daşy billen adam meni tanýýardy diýipdir. Ýöne adamlaryň kefine galmajak bolup, adamlary meňdeş boljak bolup meni yalandan belledi, maňa gaty degdi ol diýipdir. Beýleki bellýärler, meni tanymany bellýärdiler diýipdir. Emma bir kişicik daş bilen bellen adam bilip durup belledi diýipdir, maňa gaty degdi, onu geçmedim diýipdir. Onu men gözeşt etmedim diýipdir. Ýöne adamla bilen bile hawa diýişek bolup men daş bilen belledi diýipdir. Ýoksa men ýagdaýymy bilýän adam tüşe kişicik daş bilen adam diýipdir. Onu men geçip bilmeýän diýipdir, onu gözeşt etmeýän diýipdir. Näme diýip? Tarafy ders bolar ýaly. Hak bilenden soňram adamlaryň agzyny ökünip belleşme diýdigi da. Haky we Hudaýyň dostuny tanıyandan soňram adamlaryň agzyny ökünip belleşme diýdigi. O pahirlere bilen ak bellýärdi. Sen bilip durup bellediň diýdigi da. O maňa gaty degdi diýipdir. Ýüregime agyrtdy diýipdir.
O kişicik taş yuvaş belledi deyiptir. Katı değildi deyiptir. Ine bana diyele ders için gözeşt etmeliler. Ta innikide tekrar etmez yanak. Kaytı bir iştivalar etmez yani. Allah'ın dostlarının gurrunlarının eteğindeki derslerin biri de. Bir vakt gözeştli olmalı. Emma bir neçe yerde gözeşt etip görmeliler. Nämeden çüreyim o da Huday için. Ders olur yani. Kaytı şu işi etmez yani. Tekebbürlüğü tarafın artmaz yani. Ay bana hiç kim zat demeye demez yani. Emma şu yan adamla da on tövbe edelliğin bilse, kaytı etmeyeceğin bilse, kıyamet olan yakasını tutacak adamla değil ha. O gözeştin eteğine, yani ders vermeden çüreyim de.